Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kema yenbagi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Elhamdülillahi adada halqih. Elhamdülillahi rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike habibike seyyidil murselin imamil muttakin tacil enbiya Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أهوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Yaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ibadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutfu keremi bilen kabul edip-de, Hudaý Taala diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Ýaşaýşyňyzda bereket ýöräp, mähebbet ýöräp, halal yrsgal ýöräp, gursagymyz salym bolup, kalbymyz salym bolup, Hudaýyň huzurynda durup, Hudaý Taala bendämdir bula diýilýänden etsin hemmäňizi. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İbrahim Halilullah Allah'ın dostu. Ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. İshak peygamberin dedesi. Ýakup pygamberiň kakasy. Ýusuf pygamberiň atasy. El-Kerim ibnül Kerim ibnül Kerim ibnül Kerim Ýusuf ibn Ýakub ibn Ishak ibn Ibrahim. Ýusuf pygamber Dädesi Ýakup pygamber, kakasy Ishak pygamber we atasy Ibrahim Halilullah pygamber, ala nebina we aleýhimussalatu wessalam. Nebi Ekrem Derman Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalamyň altmyşlanjy arkasyndaky derman kakasy. Ibrahim Halilullah. Musa Kelimullah bolşy ýaly, Isa Ruhullah bolşy ýaly, Adam Safiýullah bolşy ýaly, Nuh Nejiýullah bolşy ýaly we indiki hepde inşallah Ismail Zebihullah bolşy ýaly Ibrahim Halilullah-da. Kurany Kerimiň özünde aýdýar, Wettehazallahu Ibrahime halila. Ibrahim meň dostum diýipdir Allah Taala. Ibrahimi dost tutundym diýipdir. Lut pygamberiň dogruja amusy, agasy. Lut pygamberiň dädesi bilen Ibrahim Halilullah dogandyr. Lut pygamberiň amusy. Lut pygambaryň dädesi Haran Ibrahim Halilullaň doganydyr. On on bir arka bilen Nuh pygambar Nuh pygambaryň neslinden Ibrahim Halilullah. On bir arka bilen Nuh pygambara barýar. Ýagny on bir arka etekde Ogul, agtyk, çawluk, ýuwluk diýip gaýtsaň, on birlenjide Ibrahim Halilullah bolýar. Tek pygamber iki namazda Muhammet pygamberyň gapdalynda ady tutulýar. Belki içerisine-de salawat aýdylýar. Ýaňky okan salawatymyzda ýok, namazda okaýan salawatymyzda. Inşallah işte Allah köklese gürrüňine gireris. Tek peýamber ike Muhammet pygambere salawat okulanda Ey subhanallah namazyň içinde şol pygambere salawat okulýar. Kema salleýte ala İbrahim diýip. Kema barakta ala İbrahim diýip. Janyny janyny 16 ýaşynda Allah ýolunda feda edýär. Allah Zülcelal gudraty bilen ony nejat berýär. Malyny Allah ýolunda tamam feda edýär. Bi ikisi inşallah gysga formasyna bir gijede gürrüň boljak. We indiki hepde ferzendini özüniň weledi Ismail janyna Allah üçin feda eden beýik insanyna. Janyny 16 ýaşyndaka malyny we öwladyny we Ibrahim Halilullah bolan beýik insanyna Fettebi millete Ibrahime Hanifa bolup Kur'an-ı Kerimde gaty kän gelen ady gelen Ma kana Ibrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen walakin kana hanifen muslima diýen diýlen beýik insanyna Saffat surasynda Ýaradan Eýämiz Beýik Allahy Züljelal gudrat kelamynda bir niçe aýada janyny feda etişini we indiki hepde okuljak mübärek gudrat aýatlarda ferzendi öwlady Ismail jany feda etişini hyzmatyňyza ýetiriler. İz kâle li ebîhi ve kavmihi mâzâ ta'budun Eifken âliheten dûnallâhi turidun Femâ zannukum bi rabbil âlemin Derman Saffat mübarek surasynda 85-lenji aýalarda İz ca'e rabbehu bi kalbin selim İz kâle li abihi ve kavmihi mâzâ ta'budun İbrahim Halilullah Allah'ın dostu Hewri gowy ýürekli, ak ýürekli Allaň huzuryna girdi diýipdir. Ak ýürek bilen Hudaýa gaşyn ýüzlendi diýipdir. Eý namaz okaýan musulmanlar! Eý wagyz berýän ahunjan! Eý Kuran okaýan karyjan! Eý haj edýän hajy dogan! Eý tesbih sanaýan sofyjan we eý musulman hemmämize dersdir. Iz jaa rabbehu bi kalbin salim. Ibrahim Halilullah ak ýürek bilen Hudaýa ýüzlendi diýipdir. Inşallah Allah wagt fursat berse inşallah işdämini açyklap gysga dersine girerin. 10, 12, 13 ýaşyndaka dädesine aýdypdyr. Nämä ybadat edipbäňiz siz diýipdir. Hiý bir ýalandan bir zada sokunyp, şoňa sežde edip, maňlaýyň ýerde goýup, oňuň öwünde gurbanlyklar çalyp, nätdiripbäňiz diýipdir. 9, 10, 11, 12 ýaşyndamyş. Eý, 20 ýaşyndaky gülala türkmen jawan oglanlar! 25 ýaşyndaky merd oglan, 30 ýaşyndaky, 40 ýaşyndaky, dogry Allanyň dosty Ibrahim Halilullah. Emma eýämiz muny gudrat kelamynda Kurany Kerimde getiripdir. Bizlere ders bolar ýaly. Ibrahim Halilullah doga edipdir. Hudaýa meni agzasyn indikile diýipdir. Muny-da inşallah işte açyklap aýtjak. Allah nesip etse. Gelip Kur'an-ı Kerimde Allah'ın kelamy gelip türkmen iliniň içinde döwri ahyr zamanyň içinde bir beýik insanyň ady tutulypdy. Allah Zülcelal eýämden dileýän Ibrahim Halilullaň nurlaryndan, bereketinden, faýzlaryndan biziň üstümize ýagdyrsyn. Allahümme amin. Bu çiken bolan 10 ýaşynda, 11 ýaşynda obaň adamlary bilen bäsleşmäne durupdyr. Nätdiripbäňiz siz diýip. An Akrama radiyallahu ta'ala an أن أبا إبراهيم على نبينا وعليه الصلاة والسلام كان يصنع هذه الأصنام İbrahim Halilullah'ın dädesi, kakasy but bejerip, agaçdan, daşdan taraş berip, Ony ýonup, but bejerýänmişdik. Ýarym metr, bir metr kişejik-kişejik butlardan bejerip, Ibrahimjan Halilullaň gerdenine, gerşine berip, ondan bäş dänesini tanap bilen daňyp, ýygnapjyk, bar ogul şulary sat diýenmiş. Ibrahim Halilullah arkasyna on-on bäş dänäni alyp, dokuz-on ýaşyndaky oglan doganlaryna-da berip, baryň şuny satyň oglanlam diýip, hamana pul çykarýar dädesi. Ohm Ibrahim Halilullah gerşinde Boýnunda butlar bar. Özi oglan, ýaşy kiçilikden oglan diýip aýdýan. Şon Allah oňa feten diýip aýdýar, oglandy diýýär. Ýaş oglandy diýýär. Allah oňa feten diýýär, ýaş oglandy diýýär. Allah Zülcelal İbrahim Halilullaha feten diýip aýdýar, ýaş oglandy diýýär. Omy ulakanrak adamlaryň biri aljak bolsa aýtýanmyşdyk. Ma tasna bi hada? Şuny satyn alyp näme etýäň sen diýenmiş. Ol aýtýanmyşdyk, muny hormat goýýan, muňa sylag edýän, muňa sežde etýän diýenmiş. Ohm Ibrahim Halilullah Ibrahim jan aýdýanmyş, Ente şeýh tesjud li hada sagir. Sen bir ulukan adam bolsuň, şuňa sežde etýäňmi sen diýenmiş. Şu men gerşimi aýlap berenim, näme ende sežde etýäň sen diýenmiş. Sen sen kelläň diýenmiş. Şuňa öňüne ýykylyp näme diýenmiş. Oham ol almaýanmyş. Oham ýene-de bazara aýlamaly-la ony. Hamana zat satýan adam gygyryp ýa gelýän müşderiň ýanyna jynsyny öwşi öwme öwýär-de, Ibrahim Halilullah-da gygyrýanmyş. Men ýeşteri ma ýazurruhu we la ýenfauhu. Hany aljagyňyz ýokmy diýenmişdik. Diniňizi haraplap, sizi akylsyz edip, peýdasyz zat aljak ýokmy diýenmişdi. Dokuz, on, on bir ýaşyndaky oglanmyşdy. Diniňizi, aklyňyza zerer berip, size peýda bermeýjek zat aljak ýokmy-ow diýenmiş. Hiç kimde almaýanmyş. Oňam ol doganlar satýanmyş. Emma Ibrahimjan Halilullah Allanyň dosty mundan hiç kim almaýanmyş. Oňam ýene getirip kakasyna, dädesine täwil berýänmiş. Sümme zehebe biha ila nahr, nahr, fesawwebe ruusaha qailan işrabi istihzaen bi kawlihi we ehli qaryatih. Ohm adamlaryň gözüniň alnynda adamlar şu ýap akar suwuň ýanynda üýşüp duran bolsa, butlary arkasyndan ýere düşürip. Agaç ýa daş-da. Şolary ýap akar suwa gaşyn kellelerini eňip, içiň, içiň diýýänmişdik. Içip bilmeýärler-de. Indi siz şulara ybadat etýäňiz, şulara sežde etýäňiz diýdigi-de. Şolaryň kellelerini suwa degerläp, içiň, içiň diýip, şu oglan, oglanlyk hakyly bilen, emma ulukan bir hakyl bilen Adamlara şeýtdirip, adamlaň arasynda gürrüň bolupdyr-da. Galu semi'na feten ýezkuruhum ýukalu lehu Ibrahim. Adamlar gürrüň etýänmiş-de, Iş, Ibrahim oglan şu zol şu gürrüň etýä, şu biziň sežde etýänimizi agzaýa, ýamanlaýa diýip, adamlaň agzyna hel-hele bolupdyr, gürrüň bolupdyr-da. Geldi 16 ýaşyna. Güýje geldi. Insan belagata ýetýän, erkek oglan belagata ýetýän ýaşy. Fenazara nazraten fin-nujum fekale inni sakim fetevellew anhu mudbirin. Muňa ulamalar 16 ýaşyndady diýýär. Ýa bärräk, ýa aňyrrakda. Ýöne 16 ýaşdan ýokary däl bolmaly. Aňyrsy 16 ýaşda iň ulukan ýaş bolsa. Obalarynyň adamlary ýylda bir gün düze çykyp, hoşluk günümiz diýip gitýänmişdikler. Aham Ibrahimjana-da ýör sen-de diýipdirler. Aham asmany ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok-da diýipdir. Ine Kurany Kerim şu. Fenazara nazraten fin nujum Ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok diýipdir. Ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok diýipdir. Ýyldyzlar aý diýe, maňa gitme diýe, ýok o gürrüňleri ýokka. Bir oglan ýaşynda bir oglan ýaşynda, ýaşy kiçi wagtynda şu adamlara belli etmäni galyp-da bir ýol bilen butlary pir-pitir etjek bolupdy-da. Aý meň howam ýok diýipdir. Howam ýok diýdigde beýik ulamalar hemmesi aýdýar, Şi siziň gidip durşuňyz maňa ýok many, sen meň kellämi agyrtýar siziň gidişiňiz diýdigi diýýär-de. Ohm adamlaý bolýar diýipdir, howaň ýok bolsa diýip gidipdirler. Ibrahimjan Halilullah galypdyr. Feraga ila alihatihim fekale ela te'kulun. Feraga diýdigi arap dilinde bir çemarap gabatdan ýol tapyp butlaryň arasyna bardy diýdigi-de. Feraga ila alihatihim bir çemarap gabatdan ýol tapyp girdi şolaryň arasyna diýdigi-de. Arap dilinde şoňa raga diýýär. Bir gabatdan ýol tapyp, howlukmanjyk zereň oglan ýol tapyp bir ýaňa girse aýdylýar. Olaň öwlerinde butlaň öwünde iýer içer zatlar bar bolmaly, iýmeli içmeli zatlar. Näme siz iýmeýäňiz şular diýipdir. Ine Kurany Kerim. Ma lekum la tantiqun. Ohm şu butlara aýtdy, ne kepläňiz ak siz diýipdir. Faraga aleyhim zarben bil yemin. Ulukon güýjüniň ýetjeginden bir palta barmyş elinde. Sag eline alyp bar ýok güýji bilen yňdyryp bir pitir etmäge dürtdürdi. On bäş, on alty ýaşyndaky Allanyň dosty Ibrahim jan. Faraga aleýhim zarben bil ýemin tamam güýji bilen palta bilen urup bir pitir etipdirdi. Indi muň uzak kamyl gürrüňini hemmämiz-de bilýäs we ozal Sure-i Enbiýa'da-da geçdi. Şu olakansyny döwmäni goýupdyr-ow. Indi Kurany Kerim şunky mübärek aýatlary okyp bereýin. Fe akbelu ileýhi ýezifun. Adamlar gelipdirler. Görsele döwük butla olaň hudaýly diýýänleri. Çozup gelipdirler Ibrahim Halilullaň ýanyna. Fe akbelu ileýhi ýeziffun. Haşlaşyp, çozup gelipdirler. Sen etdiňmi diýip. Gale eta'budune ma tenhitun. Wallahu halakakum we ma ta'malun. Şi öz bejereniňizi siz ybadat etýäňizmi diýipdir. Hä näme öz döwülmeden, pir-pitir bolmadan näme öwüne geçmediler özleri diýipdir. Meň öwüme geçip bilmediler diýipdir. Hemmesi dargat diýipdir. We Allah Zülcelal sizi ýaratdy we älem jahany ýaratdy we siziň bejeren zadyňyzy-da ýaratdy. Hemmämiziň eýämiz Hudaý diýdigi-de. Butuň-da eýesi Hudaý, adamyň-da eýesi Hudaý, jynyň-da eýesi Hudaý. Halyk we Mälik Allah Zülcelal ki diýipdir. Oňa bular aýdypdyr, Galu bnu lehu bunyanan fe alkuhu fil jahim. Muňa bir diwar çekiň diýipdirler. Öý giň haýýat içini odundan dolduryp, manjanik bilen zyňaýlyň diýipdirler. Giň haýýat, daşy diwar, içi odundan doly, ot ýakyp, oklarys manjanik bilen diýipdirler. Fe aradu bihi keýden fejealnahumul esfelin. We Ibrahim Halilullany horlajakdylar, belki ýakjakdylar. Allah Zülcelal aýdýar, Ibrahim Halilullany ke ýakmadyk. Ot, oda emretdik, sowuk bol, salamat bol. Ibrahim Halilullany ýakma diýdik. We Ibrahim Halilullah beýik boldy, piruz boldy. Gönenen boldy, üstem çykan boldy we ol kafirler zelil boldy, hor boldy diýär. Ibrahim Halilullah 16 ýaşyndaka bolan waka, bolan ýagdaý şu. Ibrahim Halilullah doga edipdir. Wej'al li lisana sidqin fil ahirin. Hudaýa, indiki öne weselle meni gowluk bilen agzasyn diýipdir. Adam ölenden soňram gowluk bilen agzalmak uly Hudaýyň nygmaty, bula bir belli zat. Birde diňläň. Birde hamana sen ýa men höwes edýäs ölümizden soňram bizi gowulyk bilen agzap we dädemiz şi iş etýädi, kakamyz şijire Kuran okaýardy, kakamyz namazly adamdy, kakamyz azankeşdi, kakamyz tefsire giderdi, biz-de gowy bolaýly diýip-de gowulyk bilen agzalmak we şony istemek ol ryýakary däl, o Allaň isleýän zady. Ibrahim Halilullaň dogasy ahim bi. Ine Kur'an-ı Kerimde bar. Ve cealli lisane sidqin fil ahirin. Hudaýa indiki adamlar meni gowulyk bilen agzasynlar diýenmişdik. Hi adam adamlary agzatjak bolmak riýakary dämi diýip zehniňe gelýär-de. Dünýäň makamyndan çürim bolsa riýakary bolýar. Emma adamla, meselen bir adam ogullary, agtyklary ýa içersi, ýa obasynyň adamsy, kiçijik oglanjykla sen öleňden soň, dünýeden geçeňden soň, we palan agamyz, ämumyz şu gowy işleri edýädeýt, biz-de şo jüre gowy bolaýly diýilse nagat gowy zat. Bäherhal, muňa içine kän girişmäýin, Ibrahim Halilullah doga edipdir, Wej'alli lisane sidqin fil ahirin. Hudaýa meni indiki önüp-ösjekle Ibrahim diýip bir gowy adam geçipdir diýip agzasynla we şolar-da gowy bolmaga, imany artmaga meň gürrüňlem sebep bolsun diýipdir-de. Ine Ibrahimjan Halilullah 16 ýaşynda bolan waka diýip dogasy kabul bolupdyr şu mahal agzalyp otyrdy. 60 arkadan pygamberimiz pygamberimiziň 60-njy arkasyndaky kakasy. Pygamberimizden de derman bärik 1400 ýyl geçipdir. Laqiyani Ka'b radiyallahu anh faqala ala uhdi laka hediye Sahabalaň biri birine sataşypdyr, Saňa bir zat sowgat bereýinmi diýipdir, hediýe, sowgat. Hawa diýipdir, sowgat ber diýipdir. Onda pygambarymyzdan saňa gürrüň bereýin diýipdir. Bir pygamberimizi gören adam ha sowgat berjek. Bir gün pygamberimiz aleyhissalatu vesselam biz üýşüp otyrkak Nebi Ekrem biziň üstümize geldi. Ohm biziň üýşmeligimizden biri sorady. Ýa Resulallah, Kad arafna salama aleyke, fe keyfe salatu aleyke? Biz namaz okuyamyzda Ettehiyyatu lillahiň içinde Esselamu aleyke eýýuhen nebiýu we rahmetullahi we berekatuh. Muny bilýäs diýipdir. Şi salawaty näjür okaýaýyn diýipdir. Ettehiyyatudan soňram. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam keplemän oturypdyr. Sahabalar öz-özleri darygyp, Aý soramaly nämişdik bu näme muny diýipdirler. Oham ýene-de derman Resulullah jan mübärek kellesini galdyryp aýdypdyr, Pygamberimiziň özüniň derman bize öwreden salawaty. Kulu, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke hamidun mejid. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed kema barakte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke hamidun mejid. Ine salawat şu, şujur okaýyň diýipdir. Imam Agzam Ebu Hanife ettehiýatydan soňram şu salawat okymak sünnet diýip aýdýar. Imam Şafygy farz diýip aýdýar. Muny aýtýanym bir beýik ulamalaryň hökmüni aýtýanym Ibrahim Halilullaň, Eý jemaat, ak ýürek bilen Allahdan dilänseň, Hudaýa meni gowluk bilen agzalyp dursun diýenseň, Hudaý Tagalamyň dogasyna kabul edipdir. Mejlislerde, üýşmeleklerdeki agzalýa namaz okyp dukaň, Hudaýyň huzurynda dukaň. Eginbaşyň päk, iniň päk, bedeniň päk, namazlygyň päk, Allahu Rabbul Aleminiň huzurynda dukaň Muhammet pygamberiň yzyndan adyny agzalmaly etipdirdi. Bir beýik şerafet näme? Bir beýik keramat näme? Bir beýik izzet näme? Subhanallahi we bihamdi. Meni gowluk bilen agzalsyn. Emma Allah Zülcelal dinine tamam mezheplerde Hudaýyň huzurynda Käbäň düýbünde namaz okyp duran bolsun. Ýa derýalaň içinde, jezirelerde, göbeklerde, ulakan-ulakan şäherlerde Tamam şu togalak ýeriň her ýerlerinde Hudaýyň huzurynda durup namaz okaýan adam oturyp salam berjek bolsa, Ettehiýatudan soňram salawat okaýardy. Kema salleýte ala Ibrahim. Hudaýa rahmat, sogap, bereket, salam Ibrahim Muhammet pygamber aleýhissalatu wesselam we içerisine Ibrahim Halilullah da we içerisine iberşiň ýaly. Bärik diýdigiňde bir manasy bereket ber, şolaň alyp giden ýollaryna diýdigi we bir manasy Allahümme bärik ala Muhammed diýdigi, Hudaýa şoň üstünden gelen din duruz sakla, ýörüp dursun diýdigi-de manasy. Kema barekte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime. Ibrahim Halilullah we içerisine bereket berşiň ýaly. Ýene-de Muhammed pygamber aleýhissalam-da 60 arkadan, 60 nesilden o-da Içerisi bolup düşýär-ha. Beherhal. Doga edipdir, meň adym tutulyp durulsyn diýipdir. Gowluk bilen agzalyp durulsyn diýipdir. Ibrahim Halilullah. Mydam eşitýänsiňiz Ibrahim Halilullany Sahylyk bilen myhmana gulluk etýänmiş diýip. Malyn mutlak Allah Taalaň rezaýatynda goýupdyr. Eşdensiňiz ulamalardan kän agzaýandirler. Ibrahim Halilullaň iki gapsy barmyş. Nahar iýjek bolsa, suw içjek bolsa, bir gazalanjak bolsa-da ertirlik, öýlänlik, agşamlyk. Ol gapysyndan çykyp daşaryny gözläp, Heý bir gelip geçip barýan ýokmukam bileje nahar iýsem diýip, adam gelmese o gapysyndan-da daşaryk çykyp heý döwregini gözläp, bir myhman, bir ajygyp duran, Sen musulmanmyň, sen kafirmiň, zat soramaýarmyşdyk. Gelewer, gel, gel meň myhmanym bol diýip, öýde baryny berýänmişdi. Bi'ijlin haniz, bir tanaň şu durşuny buga bişirip myhmanyň öňünde goýýanmyş-da. Garnyň doýýança iýibermeli. Bir wagtda Ibrahim Halilullah, Allanyň dosty, Nebi Ekrem aleyhisselamyň garry kakasy atasy. Inşallah indiki hepde Ismail jany hajylyňda geldi minäde Ismail jany ogul seň damagyň çalmaly boljak diýen gürrüňi indiki hepde Allah nesip edip ömür baky bolsa inşallah aýdarys. Ibrahim jan Halilullah ala nebiyina we aleyhi salatu vesselam. Bir gün kän öýünde ýaňky ýaly tanalar bugy bişirip köze gömüp Kän adamlar çagyrypdyr, ulukan-ulukan ýaşululardan. Zähmet gerekkä muňa? Bir ahun, ýo ahun ne? Bir ulukan çuňňur alym, ýo o däl. Bir pir, ýo o däl. Bir beýik bir müjeddit, ýok o däl. Beýik sahaba, ýok o däl. Beýik peýgamber zähmet çekip otyr. Nahar bişirip oty, çaý suw gözläp oty. Wagt bolsa inşallah işte aýdaryn. Eý beýle müň ýüregi ak bu adamyň. Ýa Kurany Kerimde-de okydyk-da, iz jaa rabbehu bi kalbin selim. Ibrahim beter ýüregi gowdy diýipdir. Päli salymdy diýipdir. Eý jemaat, niýeti gowdy diýipdir. Ýüregi akdy diýipdir. Bir şu gürrüňe girmäkäm bir zat aýdaýyn. Şu ýyl köplerçe toýlarda wagyzlamyzda-da aýtdyk. Onsoň şu mahally dogry özi Kurany Kerimde aýat gelip otyda. Hajda ýylda millionlarça insanlaryň içinde millionlarça hajylaň 5, 6, 7 million hajy bar-da, ýa kän ýa az. Allah Zülcelal fazly keremi bilen hemmesini kabul etjek. Emme şu millionlarça hajylaň içinde ýekeje bir nefer hajylaň içinde tek bolup öwe çykýardy. Allaň ýanynda şu millionlarça hajylaň içinde iň gowusy şo bolup çykýardy. Ýylda bir nefer täýin bolýar. Şu millionlarça hajylaň içinde iň tek, iň gowusy şo. Allaň ýanynda iň beýik dereje jaýze nefere äwwel, owwalky baýrak alýan şo-da. We şonuň hormatyna-da hajylar we dogalar-da kabul bolýar. Imam Gazaly aýdýar muny. Kim şol adam? Kurany Kerimi ökderäk adammykam? Ýok, o däl. Ylmy kärräk alymmykam? Ýok, o däl. Kärräk hajyda aglan adammykam? Ýok, o-da däl. Kärräk sadaka beren adammy? Ýok, o-da däl. Kärräk araza tutan adammy? Ýok, o-da däl. Bularyň hemmesi öz ýerinde beýik derejeler. Kim onda? Şol uly milletiň içinde haýsy biriniň ýüregi agrak, akrak, päli salymrak, ýüregi dogrurak, Hiç bir adama zerer berjekgäräk, hiç bir adamyň ýykylmagyna razy däräk, hiç bir adamy ýamanlamaga razyçylygy ýograk, hiç bir adamy itikläp özi öwe çykmaga höwes etmeýärräk, hemme kişä bir ýagşylyk niýet etýärräk bir ak ýürek adam bar, tek öwe çykýan şo-da. Baýrak alyp çykýan şo-da. Ibrahim Halilullah Allahy Züljelal gudrat kelamynda Kurany Kerimde Iz jaa rabbehu bi kalbin salim Ibrahim Halilullah beter salym ýürek adamdy diýýär. Salym ýürek adamdy diýýär. Eý kepläp duran we eý eşidip duranlar, salym ýürekli diýip diýýär. Allah-da äwwel adamyň ýüregine bakýar-da. Walakin ýanzuru ila kulubikum we a'malikum. Gürrüňden çykmaýyn. Derman ady owadan, gürrüňi owadan, bereketden doly Ibrahim jan Halilullaň gürrüňine geleýli. Allanyň dosty, Resulullah janyň altmyşlanjy arkasyndaky derman kakasy. Kän adamlar çagyryp, kän naharlar bişirip, Heý, türkmen myhmana gulluk etdi diýe, zähmet çekipdir. Aham. Türkmen sadaka etdi diýýärler. Adamlar üýşürip, nahar bişirip, sowgat-da beripdir bulara. Oha mejlis üýşmelek tamam bolupdyr. Kethudalyň miri, ýaşulylaryň miri kepläpdir. Eý Ibrahim, hytmatda diýipdir. Fakat bu adamlaryň garnyny doýurdyň, indi biz tursak rugsat bolsa, işiň bolsa aýt bir wagtda diýipdirler. Ibrahim Halilullah ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam sizden birje zat istegim bar diýipdir. Şu gadar naharlar bişirip zähmet çekenim bir zadyň hatyrasyna diýipdir. Ibrahimjan Halilullah sizden bir istegim bar diýipdir. Bulara musulman bollysa biri boljak, biri boljakkä bir bir keleme aýtjak diýipdir. Hemmesi gygyryşypdyrlar, aýt Ibrahimjan diýipdirler. Ibrahim Halilullah aýdypdyr. Sizden birje zat istegim şi, hemmäňiz üýşdäň, Ibrahim Halilullaň Hudaýyna niýet etdik diýip, maňlaýyňyzy birje gaýtar ýerde goýdaň galdyragaň, başga istegim ýok diýipdir. Sizden birje istegim bar diýipdir. Hemmäňiz üýşdäň, niýetiňiz şu bolsun, Biz maňraýymyzy Ibrahim Halilullaň Hudaýyna sežde etýäs diýip maňraýyňyzy ýerde goýdaň galdyraň diýipdir. Birje istegim şi diýipdir. Ibrahim Halilullaň Hudaýyna sežde etýäs niýet bilen maňraýyňyzy ýerde goýdaň galdyraň diýipdir. Wa bu ne ders diýipdirler. Magtymguly yhlasym ýar ýanynda bellidir diýen. Yhlasyndan Hudaý habary bolmasa, daşaryk çykaryp, meň yhlasym bijiri diýip düşündirip boljak ýa-ha Ýok. Iz jaa rabbahu bi kalbin salim, ak ýüreklilik diýeli muňa. Ýüregiň aklygyny näjere sen düşündirjek, emma Hudaýyň-da bilip otyr, görüp otyr-da. Içiň daşyň depbe-desseň Allah Tagalaň huzurynda. Bir gezek Hudaýa sežde etdäň diýipdir, kelläňizi galdyraň diýipdir. Bolýar diýipdir adamlar. Seždä gidipdirler. Seždä giden moýun Ibrahim Halilullah gol göteripdir. Hudaýa diýipdir, elimden gelenim etdim diýipdir. Şulaň hemmesiniň maňraýyny saňa seždä goýdurdym diýipdir. Hudaýa şulaň gursaklaryna iman sen guý senden dileýän diýipdir. Magtymguly yhlasym ýar ýanynda bellidir. Malyny Allah üçin fidýe eden, Allah üçin sarf eden beýik insan. Maňraýlaryny ýerde goýanlaryna Ibrahim Halilullah-da doga etdi, dogasy kabul bolupdyr. Kellelerini galdyrypdyrlar. Ibrahim Halilullah biz seň yzyňda diýipdirler. Näme iman buýursaň biz seň diniňde diýipdirler. Ibrahim Halilullah 16 ýaşynda janyny Allah ýolunda odaklady. Oň gürrüň kämil belgili. Malyny Allah ýolunda goýdy. Temessele lehu melekun fi suratil beşer we huwe ýanzuru agnamahu fekalel melek Subbuhun kuddus Rabbul melaiketi we ruh Ibrahim Halilullah dowarlary barmyş çopanlaryny dowarlaryny gözläp durka Perişdeli gürrüň etipdirler, Ibrahim Halilullah Allaň dosty diýe şuny ymtahan edeýin diýipdirler. Ohm dag deräň içinde perişdeleň biri gygyrypdyr, ses edipdir, Hudaýa tesbih aýdyp. Subbuhun kuddus Rabbul melaikati we ruh. Ýa Rabbuna we Rabbul melaikati we ruh. Ibrahim Halilullah aýdypdyr. Nagat Hudaýy owadan tesbih aýtýaň diýipdir. Ferişdeleň tesbihi da. Eý nagat Hudaýy owadan öwýäň tesbih aýtýaň diýipdir. Gaýta ýene birje gezek aýtsaň diýipdir, malymyň deň ýarysy seňki bolsun diýipdir. Ýoham ol ferişde Subbuhun Kuddus Rabbuna we Rabbul melaikati we ruh diýipdir. Malymyň deň ýarysy seňki bolsun diýipdir. Ýene bir gaýtar aýtsaň diýipdir, süri mal çopan bile bile seňki bolsun diýipdir. Fereşte aýdypdyr, Subbuhun Kuddus, Rabbul melaikati we ruh. Ibrahim jan Halilullah aýdypdyr, Çobanym, malym, mülküm seňki bolsun diýipdir. Allahym sen beter owadan tesbih aýtýaň diýipdir. Ferişde aýdypdyr, Ibrahim Halilullah, Allah bilip adamlary dost tutunýar. Sen Allaň dosty, biz ferişdeler ýöne seni ymtahan edeýlik geldik. Men ferişde diýipdir, men mal, dowar bir zatda bilen işim ýok diýip uçup gidipdir. Ibrahim Halilullah janyny oda oklady Allaň rezaýatyna. Malynda ine bir mukdar aýdyldy. Inşallah indiki hepde Ismail jan ferzendini ýortup beren ogluny Ýör ogul seň damagyň çalmaly boljak diýip Mekgeýi Mükerremäň daşynda Minä şerifde Şu mahal çadyrly hajylar baranda gonýan ýerlerinde we daş atylýan ýerde Allahy Züljelal köklese indiki hepde hyzmatyňyza ýetirerin. Ýaradan Alla ýaşaýşyňyzy nur-bereketden doly etsin. Owadan otyňyz nuruň içinde Allaň kelamynyň manasyny eşitdik diýip Hudaýtagala jennetde mundan owadan oturmak hemmäňize nesip etsin. Bir Alham üç Kulhuwalla okaýlyň, ötenlerimiziň-de ruhlaryna bagş edip, Il-gün Watanymyza doga edeýliň. Okaberiň. Kemal ahun hoja dagy bar. Kemal ahun hoja çaý goýun ilahi amin. Hajy ahun jan doga ediň. Ilahi amin. Iman ýörisin jan Hudaý. Ilahi amin. Mähebbet ýörisin. Bereket ýörisin. Nygmat bolçulyk ýörisin jan Hudaý. Ilahi amin. Ilahi amin. Maryzlara-da doga ediň. Ilahi amin. Ilahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah hemme. Şu alet durur mu?